2. Süre Bakara Sığır. Bakara süresi Medine'de inen sürelerden olup ol 286 ayetten ibarettir. Bu süre Kur'an-ı Kerim'in en uzun süresi olup ol 10 yılın davamında bölük görünüşte iniptir. Bakara diýmegiň manysy sığır diýmekdir. Bu sürede Musa peýgamberiň ümmatyna sığır qurban etmegi buýrandygy. Emma olaryň buýrugy berçä etmekde hayal ýagalyk edenlikler baradaky kıssa beýan edilýär. Rahman, mehriban we Rahim, rehim şepagatly Allah'nyň ady bilen. Elif, Lam, Mim. Düşündürüş. Kur'an-ı Kerim'de 29 sürenin başına getirilýän şular ýaly Arap elifbiýiniň harplary öz başdak many aňlatmaýar. Ol harplaryň getirilmegi Kur'anyň şular ýaly harplardan ibaratdygyny, muňa garamazdan Islama inanmaýanlaryň bu mukaddes kitabyň bir aýaty ýaly jümläni hem düzüp bilmeýänliklerini ýaňytmak maksady bilen baglanyşyklydyr. Bu harplara Kur'an-ı Kerim'in sırları hökmünde hem garalýar. Bu Kur'an özünün hakykatdygyna şek şüphe bolmadyk we takwalar, Allah'dan gorkýanlar üçin dogry ýol görkezýän kitapdyr. Olar takwalar, gaýba inanýarlar, namaz okuýarlar we bizim özlerine beren rızkymyzdan Allah ýolunda hayır sahawat edýärler. Şeýle-de olar takwalar sana iňirlene Kur'ana we senden öňkü peýgamberlere iňirlen kitaplara ananýarlar. Olar ahirete hem dol ananýarlar. Ine olar takwalar özleriniň Perwerdigärinden gelen dogry ýolladyrlar. We halas bolanlar hem hut olaryň özleridir. Takyk inkar edenleri azap bilen gorkutsaň da, gorkuzmasaň da olar üçin deňdir. Olar barybir inanmazlar. Allah olaryň kalplaryny we gulaklaryny möhürländir. Olaryň gözleriniň öňünde perde bardyr. Olara uly azap bardyr. İnsanlaryň arasynda inanmasalar hem biz Allah we ahiret gününe iman getirdik diýenler bardyr. Olar Allah'ny we iman getirenleri allaýandyrs öýdýärler. Emma olar diňe özlerini allaýarlar we muňa özleri hem düşünmeýärler. Olaryň kalplarynda hassalyk, ikiyüzlülük bardyr. Allah olaryň bu hassalyklaryny arttyrdy. Yalan sözlänlikleri üçin olara elhenç azap bardyr. Olara yer ýüzünde bozgunçuluk etmäň diýilenne olar takyk biz işler düzedýäris diýerler. Emma takyk olar bozuklaryň hut özleridir. Ýöne muňa özleri hem düşünmeýärler. Olara siz hem iman getiren insanlar ýaly iman getiriň diýilen mahali heyde biz akmaklar ýaly iman getirerismi diýýärler. Emma hakyky akmaklar olaryň hut özleridir. Ýöne olar muny bilmeýär. Olar munapyklar iman getirenler bilen gabatlaşanlaryny biz hem siziň ýaly iman getirdik diýär. Özlerini adaştıran şeytanları Yahudiler bilen tenha galanlaryna biz siziň bilen bizdiňe olary müminleri ýaňsylaýarys diýýärler. Aslynda Allah olary ýaňsylaýar we azgynçylyklarynyň aňalyp ýörkärler. Azabı duçar bolmaklary üçin olara möhlet berýär. Olar dogry ýoluň deregine adaşmagy, ters ýoly satyn alanlardyr. Şonuň üçin hem olaryň bu söwdalary peýda getirmedi. Olar dogry ýol hem tapmady. Olaryň
münafıklaryň ýagdaýy garanky gijede ot ýakýanyň ýagdaýy ýalydyr. Ol ot ýanyp daş töweregini ýagtyldan Allah olaryň ýagtylygyny giderer. Hiç zat görünmeýän tümlüğün içinde goýar. Şeýdibem hiç zady görmediler. Olar kerdirler, lallyrlar, kördürler. Şonuň üçin hem iýde dogry ýola öwürilip bil. Ýa-da olaryň bu ýagdaýy garanky gijede gök gümmüriň we ýyllarymlaryň arasynda asmandan ýağýan çağwada galyp ýyllarymlar urup öldüräýmesin gorkusy bilen gulaklaryny barmaklary bilen ýapýanlary meňdeýärler. Allah kapyrlaryň daş töwereklerini gawap goýandyr. Şol wagt ýyllarym hem göýe gözlerini çykaraýjak ýaly. Kan wagty ol ýyllarym olara ýagtylyk salsa ha ýörärler. Üstlerine tümlük avansa welin gymyllaman durarlar. Allah islesedi elbette olaryň gözlerini kör, gulaklaryny kerederdi. Taqiq Allah'nın ehli zada güýji. Ey insanlar! Takwalardan bolmagyňyz üçin sizi we sizden öňküleri yaradan Perwerdigäriňize awada edin. Ol Allah yeri sizin üçin düşük, asmany hem ýokaryňyzy ýapýan guppa edip goýdy. Asmandan suw, ýagyş indirip, size rysgal bolsun diýip, yerden dörli meweler çykardy. Siz bulary bilip dur kaňyz. Hiç kimi Allah deň hasaplamaň. Eger siz bizim gulumyza, Muhammede, inren zatlarymyza şüpkäňiz bar bolsa, onda siz onu Kur'anyň süresine meňdeş bir süre getiriň. Eger dogruçul bolsaňyz, Allah'dan özgü şaýatlaryňyzy, butlaryňyzy hem çağırın. Eger muny başaryp bilmeseňiz, elbette siz onu hiç başaryp bilmersiňiz. Kapyrlar üçin taýýarlanan tutaşdyrlygy insan we daş bolan otdan, dowzakdan heder edin. İman getirip ýagşy işleri edýänleri aşagyndan deryalar akyan cennetler bilen söýünçile. Özlerine cennetdäki meweler rysgal edilip berilenne olar. Bize öň dünýäde hem beýle rysgal berilipdi diýerler. Emma olara dünýäde bulary meňdeş meweler berilipdi. Olar üçin cennetde päkide jüwüt taýlar bardyr. Olar ol ýerde cennetde ebedi galarlar. Taqiq Allah haqiqat beýan etmek üçin çiwini we ondan hem ownuq zady mysal getirmekden çekinmez. İman getirenler bolsa, bularyň öz Perwerdigärinden gelen haqiqatdygyny bilýärler. Kapyrlar bolsa, Allah bu mysal bilen näme diýmek isleýär diýärler. Allah onuň bilen bir näçesini ýollan adaşdyrar. Bir näçesini bolsa dogry ýola salar. Emma Allah munuň bilen diňe pasyklary adaşdyrar. Allah veren ähdi peýmanlaryndan dänenler Allah'nyň dogun garynnaşlyk gatnaşygy ýaly emir eden gatnaşyklaryny kesip yer ýüzüne bitne pisat çykarýanlar ine hakyky ziýan çekjekler hut şolardyr. Ey kapyrlar! Siz nädip ölü wagtyňyz sizi direlden bu dünýä getirip can veren Allah'ny inkar edip bilýärsiňiz. Soň ol sizi öldürer. Soň ýene direlder. Siz soňunda oňa dolanyp eltilersiňiz. Ol Allah yer ýüzündäki ähli zady sizin üçin yaratdy. Soň öz gudraty bilen asmana ýönelip ony 7 gat edip tertip nizama saldy.
ol ähli zady bilýän. Senin perwerdigaryň perişdelere men yer ýüzünde bir orun tutor insan yaratjak diýenne olar sen yerde pitne pisat çykaryp gan dökjek insanlary yaratjak bolýarsyňmy? Biz hamdy senaň bilen seni tesbih edýäris we mukaddes tutýarys, tarip edýäris diýdiler. Allah olara taqiq men sizin bilmeýän zatlaryňyzy bilýärin diýdi. Allah Adam ata ähli zadyň atlaryny öwretdi. Soň olary perişdelere görkezip, eger siz dogruçul bolsaňyz, maňa bularyň atlaryny aýdyp beriň diýdi. Perişdeler, ey perwerdigarimiz, sen ähli noksanlyklardan päksin. Senin bize öwreden zatlaryňdan başga biziň bilýän zadymyz ýokdur. Taqiq sen ähli zady bilýänsiň, hikmete eýesiň diýdiler. Allah, ey adam, olara, perişdelere, ol zatlaryň atlaryny aýdyp ber diýdi. Ol adam, olara, perişdelere, olaryň hemmesiniň atlaryny aýdyp berenne. Allah, men size asmanlardaky we yerdäki gaýyp zatlary, sizin hem nämäni äşkär edip, nämäni gizleýändiňizi bilýärin diýmänmidim diýdi. Biz perişdelere, Adama hormat edip secde edin diýenimizde, iblisten galany hemme perişdeler secde etdiler. Ol iblis yüz öwrüp tekebbirlik etdi we netijede kapyrlardan boldy. Biz, ey adam, sen öz aýalyň Howene bilen cennette mesken tut. Ondan cennet nymatlaryny öz göwüneslän ýeriňizde bol edip iýin. Emma bu ağaçyň mewesine golaýlaşmaň. Ýogsa, eger bu ağaçyň mewesinden iýseňiz, ikiňiz hem özüňize zulüm edenlerden bolarsyňyz diýdik. Şeytan olary ol yerden, cennetten taýdyrdy we olary özlerine berilen nymatlaryndan çykartdy. Biz Adam ata, Howene we şeytana, siz bir-biriňize düşman bolup yere düşün. Sizin üçin yer ýüzünde mesken we belli bir wagta çenni peýda ýaşaýyş bolar diýdik. Adam ata öz perwerdigärinden käbir ilhamlary alandan soň eden işine ökünüp derrew toba etdi. Taqiq ol Allah tobalary kabul edicidir. Rehim şepagatly. Düşünme mahal Adam ata toba eden, ey perwerdigarimiz, biz özümüze zulüm etdik. Eger sen bizim günälerimizi geçip bize merhemet etmeseň, biz ziyan çekenlerden bolarız diýip dilek edipdir. Käfir çeşmelerde bolsa, Adam atanyň toba eden wagty, okan dileginiň namazda okulýan Subhaneke dogasydygy aýdyly. Biz hemmäňiz ondan cennetten yere düşün. Soň size menden bir dogry ýol, kitap ýa-da peýgamber gelse, kim meniň ol dogry ýolumy tabyn bolsa, olary gorku howp ýokdur we olar gamgyn hem bolmazlar. Bizim ayetlerimizi inkar edip yalan hasaplayanlar, ine olar dowzaklaryň hut özleridir. Olar ol yerde dowzakda ebedi galar. Olar ol yerde dowzakda ebedi galarlar. Ey İsrail oğulları, siz meniň size ata babalaryňyza beren nymatlarmy meniň size siýlak edip berjek diýip
beren ähdi peýmanyma wepaly bolmagym üçin tawin boljakdyk. Beren ähdi peýmanyňyza wepaly boluň. Sizdiňe menden hederi. Düşünnüriş. Israil Yaqub peýgamberiň lakamydyr. Manysy hem Allahyň guly diýmekdir. Olary Yaqub peýgamberiň neslinden gelenlikleri üçin Israil ogullary diýilipdir. Hazreti Musa tawin bolanlyklary üçin bolsa olary Musailer diýilipdir. Siziň ýanyňyzdakyny Tewraty tasdikleýiji edip iniren zadyma Kur'ana iman getiriň. Onu ilkinci inkar eden siz bolmaň. Meniň ayetlerimi az baha behwide derek satmaň. Sizdiňe menden gorkuň. Siz bilip durkaňyz, hak bilen nähaky gatışdyrmaň we haky gizlemäň. Ey Israil ogullary, namazy berjay ediň, okaň, zekaty dogly beriň, we ruku edýänler, egilýänler bilen ruku ediň, egiliň. Ey Yahudi alimlary, siz kitaby, Tewraty okap, hakykaty bilseňiz hem insanlara ýagşy işleri emredip, özüňizi bolsa unutýarsyňyzmy? Siz akyl ýetirjek dälmisiňiz? Sabır etmek we namazy berjay etmek bilen Allahdan kömek soraň. Taqiq, sabır we namaz Allahdan gorkýanlardan beýlikler üçin uly, agyr işdir. Taqiq, olar Allahdan gorkýanlar özleriniň perwerdigärine gowuşjakdyklaryna we oňa dolanyp barjakdyklaryna anyk inanýarlar. Siz meniň size beren nygmatlarymy we sizi Musa peýgamberiň döwründe bütün älemi üstün eden wagtlarymy ýatlaň. Düşünnüriş. Öňkü döwürlerde haýsy millete peýgamber berilse, şol millet üstün hasaplanar eken. Ol millet hem özlerine iýeren peýgamber sebäpli awryly hasaplanypdyrlar. Ýöne olaryň Allah'nın öňündäki jogapkärçilikleri hem beýleklerden has uly bolupdyr. Siz hiç kimin başga birine derek töleg töläp bilmeýän, hiç kimden şepagat, kömek kabul edilmeýän, hiç kimden fidye, töleg puly alınmayan we hiç kime hiç ýeli ýardym edilmeýän günden gorkuň. Düşünnüriş. Şepagat bir adamyň günäsiniň geçilmesi üçin edilen haýyşdyr, kömekdir. Allah kıyamet gününde öz ıgtiyarı bilen islenlik bennesine başga birini şepagat etme hakyny berip bilýär. Biz size ýowuz azap, eziyet veren, erkek perdentlerinizi öldürüp, gyýyz perdentlerinizi diri goýan Firgawnyň adamlarından dol halas edipdik. Bu siziň üçin perwerdigäriňizden gelen uly synagdy. Biz siziň üçin deňzi ýaryp, sizi halas et. Firgawnyň adamlaryny hem siziň gözüňiziň öňünde deňze gark edipdik. Biz Musa Tewraty bermek üçin 40 gece wadalaşypdyk. Soň siz onuň ýyzyndan özüňize zulm göläni Hudaý edindiňiz. Mundan soň hem siziň şükür etmeňiz üçin biz size bağışladyk. Siziň dogry ýoly tapmagyňyz üçin biz Musa kitaby, Tewraty we hak bilen batyly tapawutlandyrýan mucizalary beripdik. Musa öz kowmuna, ey kowmum, taqiq, siz göläni Hudaý edinmek bilen özüňize zulm etdiňiz. Inni siz öz yaradanyňyza toba edip, öz nefslerinizi erwet duýgularyňyzy öldüriň. Bu yaradanyňyzyň ýanynda siziň üçin iň haýyrlysydyr. Belki ol siziň tobaňyzy kabul eder. Taqiq, ol Allah,
tobaları kabul edýändir, rehim şepaatlydyr, diýdi. Siz, ey Musa, biz te Allah'ını äşgär görýänçäk, sana hiç haçan iman getirjek diýen wagtyňyz gözüňiziň alnyna sizi ýyllarym urdy. Sizin şükür etmeğiniz üçün yıllarım urandan soň biz sizi täzeden diriltdik.